Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowmagdaýlaryňyz janyňyz sagmy, haterler, size de salam. Jutur suw geçer ya, juturuň üstüne suw geçer, panoramasyna suw geçer diýip meni ýatyrmadyňyz. Bir ýerde video bolsa aşaňdan men belleýäňiz. Ana şu video, ana bu video juturuň üstüne suw geçer diýär. Inni men mardan hemme işim taşlap jutur barlamany elim oglanlar ýörüýte siz üçin başga da kompaniýalar baý bolsa öz maşynyny şuňal bermek istese test üçin arkaň jaňlaşyp bilýär mutdur hemme zat mut test edilýär. Esas zat biz öz pikirimizi aýsak bolýar. Indi testde başlaýyn. Häzir men muňa polny suw sepýän görkezýän näme üçin jutur daşyňdyr. Hany T2 diýip sorajaklar bolar. T2 kam bolýar indiki videoda. Bu gedek biz jutur daşyny kallyk sebäbi videoda men aýtdym häzir barlamana barýan diýemde biraz köp sürülen maşyn bolsun 1 ýyl 2 ýyl sürülsün ondan soň suw geçirip başlaýar diýdiňiz. Ana şu maşyn 1,5 ýyl 2 ýyl sürülip ber 53.346 kilometr geçen uje. Hiç zat çalşylmadyk, nakladkada çalşylmadyk. Diňe ýagy çalşylan maşynyň. Häzir alyas barlak görýär. Ondan soň indiki videolarda T2 gelýär. Başladyk onda. Meni ýykyp bilen o. Meni ýykyp Kemilu. Meni ýykyp bolanok, ýykyp bolan. Meni ýykyp bolanok. Damarymı minçide, tutup bilen o kynçylyk. Gözlerim meni daşda uruk finçylyk. Men bilem o inçylyk. Dünya ýanyp başlady gygyrja geçdi. Bar güýjümi üýşürip ýekedik tuğunanyň aýmyny galyny gyşyry. Meni işýadydan ok ýa. Ana por ýokary tepe seredin. Hany suw barmy? Hany seredin kapsallanan meçenok. Yokardan meçenok, ana berden meçenok. Sep to, sep arkaň, o sakla sakla. Seredin. Suw barmy? Videodaky bu ünsveren bolsaňyz разбирали diýär. Видимо, разбирали и не до конца все вставили, и у нас протекает машина. Мы... İsteseňiz jytawr diň, isteseňiz jutur diň tapagy ýok. Şoň şu ýerinden suwakýady görýän hiç el akan ok. On diýeni olar ussa beripdir. Ussa da gowy düzmendir däre. Gowsa düşmendir. Ana şu sebäpden şoň suw akan. Jutury ýörüýte öz servisi bar, öz dilleri bar. Şu dillerini oňartmaly. Men hiç kimi şu maşyny satyn alyň ýa satyn almaň diýmok. Her kimiň öz irşad etmeli. Men abzor edip maşyny tanıştyraýyn. Polny maksimum siz bilen. Ondan soň siz uje özüňiz irşad etmeli. Sebäbi pul sizinki. İsteseňiz alýaňyz, istemeseňiz alaňyz. Bir sagat dawam moýkan suwuny tutturup bilýäs. Yazanlar var, yağışın aşağına koyda deyip. Edil yağış ayağın ok, yağış yağın olsa yönü yağışın aşağına koyup bilyer. Eye saytdı, men garajımam yok dedi, naviyasimam yok dedi. Şu maşin ulanyan, şoň üçin üstüne yağışam yağdı, garam yağdı diye. Ana, görüşüňiz ýaly, hiç zat geçirmedi. Biz bugün Gras Moyko'da test ettik maşini ve Elis Production oğlanlarına sağ olsun aycan. Siyomkadan kömek ettiler. Canınız sağ olsun.